Assalamu alaykum mehriban adamlar. Sizin döwletli ojaqlarynızda artgal bereket, agdyrlyk, bagtiyarlyk arzu edýäs. Gahryman arkadamyzyň halk bähbidi tutumlary elmede ama rowaj alsyn şeýle ýaşy arzuwlar bilen ýyllarlaryň zehin bäsleşige gepleşmeden 8-nji sanyny sizin dikkatiňize ödürlýäs. Bu sanymyzyň hormatly mehmanlary bolsa bizim meşhur aýdymçylarymyz Guljahan Beknadarowa hemde Ferhat Ataev. Guljahan, Ferhat gepleşikde hoş gördük. Hoş gördük. Mehman adamlar ilki bilen gepleşige gatnaşýanlar hakynda gysgaça maglumaty siziň dikkatiňize ýetireýin. Guljahan Beknadarowa 1993-nji ýylyň 11-nji martynda Daşoğuz welaýatynyň Aktepe etrawyna eneden bolýar. Ol maşgalada bir oglan bir gyz 50-nji orta mektebi Aşgabat şäherinde tamamlaýar. Ferhat Ataev 1990-njy ýylyň 28-nji dekabrynda Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň bereket owasyna dünýäne maşgalada iki oglan bir gyz özi maşgalada körpesi şol etrapdaky 11-nji orta mektebi 2006-njy ýylda tamamlaýar, 2010-njy ýylda orta Daňatar Öwed wadynaky ýürüýte saçlyk mektebini tamamlaýar. Maşgalaly bir ogly bir gyz bar. Bular siz hakynda gysgaça maglumat boldy. Inni döredüjülüge gelişiňiz, aýdym saada başlaýyşyňyz, höwetiňiz, şu ilkinji halipalar, ilkinji aýdan aýdymlaryňyz, ilkinji döredüjülük ädimleriňiz hakynda tomaşaşylar gazaklanýanlar. Guljahan sesizden. Döredüjülüge men çağılykdan aýdýadym. Meselem näçe ýaşmyzda? 3-nji 4-nji klasda mektepde aýdýadym ilki. 3-nji 4-nji sinipda. Başda Owa mekdebinde Aktepe etrawyna okudum. Şu taýda mektepde aýdýadym. Soň 2007-nji ýylda Aşgabatda göçdük. Ondan soň okuw tamamlandan soň birinji tapar Aşgabat orkestryny aýdyp gördüm. 2012-nji ýylda. Ondan soň orkestrda şeýle aýdyp gördüm-de bildim öz sesimiň üstünde işlemeligimi bildim-de. Soň birazajyk sesimiň üstünde işledim. Murat Divanayew bilen vokal muallimdir, birinji estrada muallimler onuň şolar bilen geçip soň 2016-njy ýylda Türkmen owadyna garaşýan atly täzelikini oýnadym. Ondan soň 2018-nji ýylda birinji tapar doýada aýdyp gördüm. Soň ondan azadyk işledim, öz başlap goýdum. Soň 2017-de 11-nji martyndan birinji doýadym aýtdym. Öz ýaş toýmady güni. Hawa. Kim bilen doýad etdiňiz? Adat Dönmedip bilen. Ýylyň parlak geldi Adat Dönmedip. Onuň 2019-da Türkmenistan halk artisti Anus Muratov bilen doýad etdim. Şol doýatları siz haýyş edýärmi, olar haýyş edýärmi? Elbetde men haýyş etdim. Ondan aýdymy kim işleýär? Aydymy Begli Beknadarow işleýär. Begli Beknadarow näme bolýar? Ýollaşym. Ýani ýollaşyň. Begli Beknadarow. Bolama. Men aydyma başlananda da ilk şoň bilen başladym 2012-nji ýylda Aşgabat orkestryna. Şoň bilen ýani kim bilen? Ýani ýollaşyň bilen. Birinji sessiýadygyňam ýollaşym Begli Beknadarow bilen etdim. 2012-nji ýylda. Begliň özi sadanmy ýa aranjmanmy? Sadia. Onuň birinji şoň bilen başlap, öz sessiýadyk studiýasy bar. Studiýa başlana sessiýadyk gördüm. Ondan soň o wagt ýene şeýle tanaýadym. Onuň 2016-njy ýylda durmuşa çykdym. Ilk şeýle sessiýadmagy bardyňyz. Şo ýerde tanışdyňyz. 2010-njy ýylda. Soň söýgü döredi. Edil Şahruxhan bilen Aýşwaryň arasynda söýgü döredi. Birden sebäp bolup söýgü döredi. Tuwalama. Şeýle 2016-njy ýylda maşgala boldy. Maşgalaňyzda, enataňyzda, dogan garnaşlaňyzda aýdyma iteren barmy? Ýok, ejemden garşydy. Garşydy. Her näme garşydy. Şeýlemi? Aýdym sad ugrundan işleýänem ýok. Ýok. Näme kär edýänler olar? Ejem zat doktordy, Valenciada mesestrady, şu wagt ýöne öýde. Birim jegim bar, olam okuçykçy. Şeýlemi tuwalama. Bundan belämi üstüne gardy edýäs. Ferhat Ataev. Aýdyn hakynda, sen ýaşlygyň hakynda, çağalygyň hakynda men diýen, meni hemme zady bilýän. Ýöne tomoşaçylar gyzyklanýanlar diýip aýdyp berýärler. Sebäbi tekden o gyma balakly goýunmak ýa-ni urluň party ýa-ni urluň şondan mertan ýanna. Ferhat Ataev men owadoşum. Akbuda etrawynyň bereket owasy 1960-njy 66-njy ýyllarda täze owaçylýar. Ol owa halk arasynda 8 PMK diýerler. Näme 8 PMK diýilýär?
şol owan çägini 8-nji mekanizirlenen göçme kolonna diýip bir guruluş edarasy bar eken. Передвижная механизированная колонна, yani gysgaça aýdylanyp PMK 8-nji. Ana şol owan çägine yerleşen üçin şol tutuş owada 8 PMK dik galypdyr da. Ondan her yerden hem täze owaçylan soň diýarmynyň çar kunjundan illeşmede göçüp gelipdirler. Özümiz şol owada dogulup önüp ösüp ulalamazdan soň birek sen plan yerle diýen düşünje bolmandyr. Doğru dämi? Sebäbi şol bizim öňden gelýän bir ata-baba ýol ýörelerimiz hemme türkmen, hemme türkmenistanly diýen düşünje bolupdyr. Indi bu näme üçin agdaýan? Bu düýp sebäbi birden näme üçin öz owadaşyn çağırıpdyr diýämesinler diýende men üçin owadaşym boldy, garyndaşym boldy, ýa illeşim boldy tapawy ýok. Türkmenistanyň her bir raýaty bizim hemmemiz üçin birek üçin dogan, birek üçin illeş watandaş, hemmemizden ýurdumyzyň asudalygyny isleýär, hemmemizden ata watanymyzyň ötüşlerini isleýär, gowanyýar. Şoň üçin hem Ferhat Ataýew sen aýdym sada gelişiň hakynda gysgaçyk gurrun beräýeli. Ýöne Türkmenistanda 8 PMK-dan birini çağıraýyn diýip çağırdım da. Gurrun bersem Alipa sonunda ikinji sınıfda okaýardan şonda okuwda garaz bäse şkol ýady, ol bolýady, bul bolýady şonda men aýdyp çykýardym. Soňra kakam mumalanda ma kakam ilk halipaçylyk edip başlady. Şo wagtlar kakam sesin wow diýip owamyzda Beşmagamy? Owa. Ýürüýçi saçyk mektep wady. Owa, bilýän. Umydym menem ýerleşdirdi. Men ýöne saganlar bolup geldim. Haýsy ordan dutar wady, akarjon wady. Akarjon. Recep Molmy okutdymy? Ýa Derkan bolmy. Derkan Molmy okutdy. Soň kara şeýdi okuwy ýedik, zadet ondan umyd aýdymaýdy aslında. Menem saat çalýarym ýani. Onu birden umydym sesi ýoknudym. Hemen gara. Onu şeýdi kakam soň beni öňe çekler şeýdi. Onu Rahman Hudaý berdi. Olam sen klasaşyň bolmy? Klasaşym, dostum, goňşym. Araňyzda bir köçe bar dämi? Köçede ýok. Köçe ýok. Ýok sen bu tarapyna, Rahmanyň o tarapda dämi? Aýy, o bir-birini. Orada. Gara şeýdi öýde iki bolup aýdymaýdy kiçik. O köçede, daşarda legen ornap, ağaç ornap. Kimin ýolundan aýdýardyňyz? Nur Halipaň ýolundan. Halipam Hacıyan Mehmet'in ýolundan aýdýan, Rahmanyň Nur Muhammed Merez'in ýolundan. Şeýip gara köçede kiçik konsert berýärdi üýşüp. Şeýip sonunda da girdik. İlk bilen Halipam Hacıyan Mehmet filan ýerine getiren jadygörlüğüne aýdym. Şol aýdym üstünlük getirdim bana. Sondan soň dowam edip gelýär. Olaýdymyň sözi Sady. Sady Destan Şaniyaz. Destan o. Sözünü doğru ýazma. Şonu Halipam kim ýazdy? Ondan Hacı Halipa ödüň bardyňmy aýdaýarlar. Aýdar Halipam. Hacı Halipaň ýokdy bolama. Atken şu Türkmen bagşylarynyň aýdymçylarynyň içinde iň köp duýadaýdan şol öýdýän. Kim gelse ýok, gel. Halipa sağ bolsun. Ondan soň teleýilimlere çykyp başladyň haçan? O 2009-njy ýylda izem ýalňyşmamy. Sonra Türkmen we teleýilimine çykdym. Ülkemiz söýürüm diýilen aýdymny şekilde geçirip. Soň iýi dowamy gidiyor şeýdi. Onu ilkinji Halipaňa bäşmaga dogrudan kakam. İlkinji Halipaň. Sunugata iteren. Kakam. Soňra Umid agam bar. Umid agam bar. Hem aýdymçym sadana diýär. Soň Hacı Halipa bilen näme tanışdyň? Hacı Halipa bilen kiçiligimden şol diňe şondyň diýär. O wawy warsam beş garap kasete bar. Tuğrun. Toydaydın, zapista öýde. Isen aýdan ýerine bagara hemmeli. Ondan Halipa bilen niýede tanışma dogry ýatma düşüna. Ýöne garaş jadygörli aýdym üçin ilkinji ýerde şoň ýanyna baryp ilkinji ýerde şonda gurulaşyp gördüm, ilkinji ýerde salamlaşyp gördüm. Tuğrun. Onu näme mundan beýlämi kiňide ulsuny ardy edýän.
Indi gepleşik ýazman kaq öňünden aýtdym. Haýdy kitaplardan sonra boljakdygyny, haýdy mowduklardan berilejekdigini aýtdym. Okaryn idiňiz, okudyňyzmy kitaplary? Taýyndan artyňyz, dogry dämi? Mehriban tomoşaçylar öňünden ýatladyň sizden atykän teklipler gelip bolşýa, gepleşik YouTube kanalymda goýulanmadyna men YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýazýaňyz, agam plan aýdymçyň çagyraýynda plany geläýtinne. Sizin diýen aýdymçylaryňyzdan aglaba bölegini men jaň etdim, haýyş etdim. Olaryň arasynda bolýa diýip soň ağlanlarym bar. Diňe bir gedekler 3-4 gedek bor barar diýip ýadga 2 sagat galanna dürlü bahanalarına gelmedikleri var. Käbirler varsa ay borlu oňaýyna diýip gün aýdýanlarym bar. Käbirler varsa öňünden sonra olan jogaplaryny berseň barjak diýenlerim bar. Olara da men ýok diýmeli bolýan. Käbirler varsa üstümden düşýän, üstümden düşmeden barjak diýerler. Üstümden düşmeden men mihmanlyk üstünden düşmeden kim üstünden düşýär? Gepleşik burok boljak. Onuň üçin olaryň çağıry bilemek, şoň üçin men haýyş eden aýdymçym çağırmadyň diýip menden gaty görmäň. Sizden gelýän video soraglarym bu gedek goşduk. Tuwalamanny agdalar iýleşýänler, has işen goşulyp başladylar. Şoň üçin bir gepleşiň aglamly bölegini soraglary sizin öýdüňiz diýerdiňiz. Sizden gelen soraglarym bilen mihmanlara hödürler. Ýene bir ýatlaçakladym. Gepleşik YouTube kanalymda goýulýar. Käbir sanymyz 50 miňläp gedek görülýär, käbir sanymyz 100 miňläp, 200 miňläp görülýär. Ýöne näme üçindir siz men kanalyma agda bolmagy unutýaňyz. Şoň üçin kanalymyň edil gapdarjyklary jaň zagady bardyr, şol jaň zagady basyp goýberdiňiz men kanalyma siz awtomatik usully ýazylarsyňyz. Bu ýazylaryňyzda sizin jüýüňizde düşýän zat ýok, peýdatam ýok, ýöne diýanam ýok. Men YouTube kanalyma goşulyň, Instagram sahypama goşulyň, öz sowallaryňyzy, tekliplerinizi YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýollap bilersiňiz. Indi näme? Eger mihmanlarymyz taýin bolsa, onu başlaly Akepler Video Studiosy taýin, ýyllarlaryň zehin bäsleşigini hemmede taýin, biz birinji tapgyrmyny başlaýar. Mehriban tomoşaçylar, ýyllarlaryň zehin bäsleşigi gepleşigimiň 8-nji sanynyň birinji tapgyryna başlaýar. Gysgaçyk düzgünni düşündirin. Birinji tapgyrda ören aňsat sowallar bar. Ýöne öňküler ýaly 3-4 sany jogaplaryň görnüşleri hödürlenmez. Size ýöne bu gedek has artykmaş tarapy näme? Size kömekler köpöldülýär. Näil kömekleriniz bar? Kimdir birine jaň edip kömek soraw bilýäňiz? Karşıdaşından kömek soramak ayırdık tabi ona yarım utuk ona bir utuk hatap bulaşya karşıdaşın şeyle kömek etse edivermeli tapağı yok. Alparjin kömek var hem de internet ulgamında 2 tane kömek var. Sosyal ulgamlarda öz agdalarınızda öz sahypaňyzda goýup 1 minut 2 minut wagtyň dowamyna soragy berip öz agdalaryňyzdan kömek soraw bilýäňiz ýa-da men Instagram sahypamda men Instagram sahypamyň agdalaryndan kömek sorap bilýäňiz. Jemi 4 tane kömegimiz var. Bolupdyr da näme? Jemi 3 tapgyr bar. Her tapgyrda da 5 tane sorag bar. Era haýdyňda. Onu taýin bolsaňyz başlaýar. Bilýärsiňiz, Gahrman Arkadamyň ajaýyp kitaplary bar. Bir gepleşimiň esasy maksadym näme? Gahrman Arkadamyň şol atar kitaplaryny halkymyza wagtyny ýetigat etmek. Indi Zenan maşaladan maşaýarmy? Güljahan Beknadar, siz üçin birinji tapgyryň birinji sowal şeýle. Hormatly arkadamyň Çay Melhem hem Alham diýen kitabyny şeýle bir maglumat getirilýär. Orta Aziya siýahat eden siýahatçylaryň biriniň günneligini şeýle ýadygy bar. Türkmenlerde de çay içmegiň aýratyn däbi ýok däl. Ýöne bir tätin däp bar. Ol ähli türkmenlere mahsusdyr. Günnelik durmuşda şol däp ýerine ýetirilýär. Çay şol däp ýerine ýetirilmese çay içilmeýär. Bu däp näme? Näme däp hakyny gurulmy diýär? İçilmeýär. Näme? Hemme maşgalada çay içilenle şol däp ýerine ýetirilýär. Suw gaýnadylýar. Gaýnadym mal çaýdan näme? He, bilim. Gaýtarylýar. Berekella. Gaýtarylýar. Birinji men başlaýmala. Sana da anlatacak doğru.
Owa. Hakikatten de Türkmenlerde uçtun tutma şol dep bar, olam çay hükman gaýtarylýar. Näçe Şol maglumat gaýtarýar. getirilýär. 3. Yani gelin. Ha. Ferhat Ataev teňçinem şeýle sowal. Olam çay Melkem Kim Alham diýen kitapdan öýrenen sowal. Mar şäherinde haýsy at bilen meşhur bolan çayhana bolupdyr. Şol çayhana körmolan goşgularyny, gadallaryny dinlemek üçin hem taş owalardan gelipdirler. Haýsy çayhana hakynda gurulmy diýär. Ya kabar. Marin neresi? Mar şäherinde. Şäherin. Ha. Şäherin ödünde. Şäherin ödünde. Koma ödülýär. Bilem. Körmolan döwrüni gödüňe getirin. Ol Şäherin ödünde. 19-20 asyrlar. 20 asyrlaryň başy 19. Çayhana bolan. Çayhana bolan o. Şu çayhana ady. Senden bu sorap bolýarmy? Menden kömek sorap bolýar. Ay, koýun. Bir kömek aljakmy? Alalla. Aljakmy? Alsam şol çayhanaň ady Plan Zatly diýär. Ly goşulmasy var. Ha. Ýöne haýwanyň şaty näme? Haýwanyň şaty. Yolvars. Yolvars. O, indi ýygyna da ly goşýan. O, ýolwarsly çayhanasy. O. Koma ödüm. Bolýar. Kömek etdim şol. Men urukdurýanna. Urukdurýanna näme haýwanyň şaty ýa-da şol bolýar. Yolvars çaygan. Hatap bir kiňidem tulamy bilmegi başardyňyz. İkinci sowal Guljahan Beknadarowa siz üçin şeýle. Ol hormatly arkadaşymyň Türkmen Alawaý atly kitabyndan. Möjegin qany itin diýişlerine deýse, itin diýişleri dökülýär diýen gurruna görä, itin diýişleriniň dökülmezligi üçin goýunyň haýty ýerini naharlamak üçin, ýani şol haýty ýeri bilen naharlamak diýäbi ata-babalardan gelýän eken. Ýani ite şu diýiş dökülmesin diýip goýunyň bir bölegini hökman berýän ekenler. Etinden. Haýty bölegini. Yağı. Haýty ýagy? Guyruk yağı diýilýär. Guyruk ýagy. Sum. O, näde bilýär? Sen bilýärmi? Bilýärdiňmi? Birinji eşitdim. Hakykatdan hem itin ite neme, ýani goýunyň guyruk ýagy berilipdir. Sen gaýtmy bay? Bolýar. Taňa da şol kitapdan Türkmen Alawaý diýen kitapdan sowal. Türkmen ağa ýöne ýerden kellesi gadan ýaly, döşü gapak ýaly, hem erinlik, hem nazar kerde köpegini it falan zat diýmendir diýilýär. It näme diýilýär? Türkmende. Nakıl atalar söz bolup gidemir söz bar. It falan zat. Ýekece söz ýeten okşataydy. It jit. It Türkmene nälik? Ýetine näme bolýar? Opal bolýar. It Opal. Ly däl. It näme? Opa. It wepa diýilýär. Ha. Atalar sözü var. It wepa. Ay maňa aýtdyrdyň ay var. Ma It wepa. Awa. Bolýar. Kesmer onu. Bu gepleşde ýa keslen o. Enne näme bolýar Guljahan? Gaýtsak diýär. Yok. Ben Ay küçük abi o sırada değilim. Hiç saklamadın mı? Ay O var boss. Barboz. Böyle var. Başa gelen soğudun. Bolýar. Inni 18-nji asyrda türkmen halçylygynyň ajaýyp nusgaty bolan Salyr halysy Sankt Peterburgyň Haýty muzeýinde saklanýar. Hormatly arkadaşymyň Jan Rowaýet diýip bir kitap bar. Olam gönüň türkmen halçylyk sunuwatyna bagşlanan ajaýyp kitap. Şol kitapda şol maglumat getirilýär. Antalya'da näçe muzey bar? Kendir. Sankt Peterburg Russiýa Federasiýasynyň medeni paýtagty hataplanýardy. Ýöne ady belli muzey bar.
Edip şu temana koman ettim gıcade. O edil hergedek her yerden berýärem Aa. bergene okak gene dalym. Näçe sanak muzey var şu taýda? Haýta ken. Ken. Yani yönü varyantları yok, cevap varyant ödüllenen yok. Instagram sahipanızda agdalardan sorap bilerseniz gıdıklı tema. Gıdıklı mawdu, gıdıklı soru. Siz ödüňiz kömekleýän berene. Men kömek edeyim. Alp barjym kömegini ulanýagam. Aa. Öyle. Ermi ta Bilemem. sonra bir harf koşmaly. Ermita. Ermita Näme? boynu uzun hayvan näme? Boyu uzun hayvan. Boynu uzun, boynu. Alamulu. Boynu uzun. Kenguru. Jiraf. Oo, şoň başgarpy. Ermitaj. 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 Ermitajda saklanýar. Meksiko mu? Näme? Jiraf bildiňmi? Şoň üçin. Uy, onna men ýolbarsy bilim. Yo, yol var. Birek kömek eden siz karşıdaş değil. Siz bätleş değil. Aa. Siz kärdeş. Oo. Bolýa. Sana da iyili döwlet gelir orta diýen kitapdan hormatly arkadaşlarymyň iyili döwlet gelir orta diýen kitabyna şeýle sowal bar. Ýewropa saat sunugatyny haýsy saat guraly, saat gurallarynyň şahat hataplanýar. Ýewropa saat sunugatyny bir saat guraly, saat gurallarynyň şahat hataplanýar. Meselem türkmenni saat gurallarynyň şahaty näme? Dutar. Gon türkmen diýen dutar, türkmen godam öýle. Ýewropa saat medeniýetinde haýsy saat guraly, Gitarım. saat gurallarynyň şahat hataplanýar. Şu gitar. Abi, bak. Makadim edeten kömeğiniz var ne açı ulanyňyz kömeklemedi. Onu näme? Aýap goýap, Akçak mı? soň- Nire akçak onu? Soňynyky. Soňynyky nämeden Mandan okunjak? sonra bolsa. Kime jaňa diýen? Jangatçı men biljek, bilmezim gaýçy o menden soraýan adam näme? Şeýdemi? Instagram agdalardan soraýan bolmasa. Bilmedim zarar. At çıkarım. Sabah niye ayrıldı şu? Näme üçin? Europa. Jazz. Jazz. Şeýdem. Şey. Başga. Mene bizim Ýewropaň saat medeniýeti diýen sorag öňkü sanlamyzda bolly. Şonu Wiener şäheri diýildi. Awstriýanyň Wiener şäherinde. Wiener şäherinde saksofon barmy? Tapadyok sen anyk jogabyn aýdýan. Sen ne Google'a girip oturdun? Yok. Näme? Nomor Şoň ýer parolmy? Bu daýraklaryň heleýinden şeýle korkaýdan. Giyce yatın bir adet. Şu- Sonra aydan ka. Tapadyok. Üç öçer zanyan, Durcan gidiyor. can gidip otur bolýar. Kime jaň edýän? Ay ağalam. Ağalan biri. Ady. Hiç göz vermedi bana. Eleçik. Ýygyň aýlar ha. Aynen. Aýlamaýmasa. Ödün Google'a ýa-da. Bu Google'a ýazaýdyp näme ýedirlik barmy berde? Yo, bir soranyn bir tun näme? Wi-Fi var mı üstayda? Ya Instagram sahipaňa girip öz agdalaryndan sora bilýän. Onu bilmeýän. Cevap Ha? verince Köpüsü bilmeýän. Näme üçin bilmän internetde oturan adamlar bilýär. ne mi dedin hadi? Ýewropa saat sunugatyny, İn köpülön ya. Şahs hata. o saat gurallarynyň şahsy näme hataplanýar? Haýsy saat guraly? Gitara var. Saksofon var. Ana bu tana hawa. Pianino bolmagy mümkin. Güllü bergene hem os pianino. Tamam. Yo, pianino del. Ýene golaýladyňyz. Andan ýene näme var? Vaqtda hem hadi. Wagt ýok. Yok. Sen toýa howlukýan. Ay bu araşar da toyuyor. Howla mene 1 saat 38 minut garaşdym. Olar näçe garaşmaly bolsa. Kim makare kantak dörýän hiç sunmadı diýip sadan. Men Instagram sahypamdan soraý. Bilýän? Şeyde. Şeyden mi? Ben şuna da varacağım da Kime jaň edýän? Hani Destanı canım. destan. Ýaňşan ýazdy. Ola meçük. Bu ne Näme? çocuk günlük ha? Ýamur saat 4-5 Bergene den işleýär. gepleşigini aýtdyň eken her kim açyryn. Maňa Göni elime çıkaýynmy? Soralmy? Allah ya. Sonra kömekler. Pianino. Akordeon beýleýän.
Hormatly Instagram agdalary Neşwat ýyllarlaryň wekin bäse çygatly gepleşigimiň Sekinstan ýazgy edip durus. Belleşmedi ýaly bu sanymyzda artykmaç kömekleri bar. Olam bolsa Instagram sahypasyna agdalardan soramak. Ferhat Ataýew şeýle sowal berildi. Olam men Instagram sahypamdaky illeşmeden kömek sorajak diýip şonally. Hormatly arkadaşlarymyň ýyle döwlet geler bolsa diýen kitabyna şeýle bir maglumat getirilýär. Ýewropa saat sunugatyna haýsy saat guraly, saat gurallarynyň şarty hasaplanýar. Gitaradır şu. Gıcak diýip ýa-danam. Berekalla Begenjeviç nokot 09 diýen illeşme birinji bolup doğru jogap ýazdy. Ýagny ol Royal. So Begenjeviç nokot 09 illeşmede nämerden beray? Tamam, taňara köp. On birinçiden aýtdym. Hajada, alarsın da. Royal pianino diýdiň sen. Pianino bilen Royal'yň tapawdy bar. Tamam, beş. Köp sağ olun. Haja adres ýazar, näme? Ferhat'ın gün sahypasyna ýazyn görünür. Sağ olun. Royal. Ne? O soralar. Kıyın soralar. Vay o soralar gelýär. Kıyın soralar. Güljahan Beknadarowa birinji tapmaryň dördünji sowaly siz üçin şeýle. Garugum diýen bir aýdym bar. Ha. Rusça aýdylýar. Hormatly arkadaşlarym diýen ýetirdi ýa-da. Ha, kara. Ha, kara. Şol aýdymyň awtory kim? Hormatly arkadaşlarym. Dur. Hormatly arkadaşlarym onu ýerine ýetirdi. Awtory kim? Onu golaýda täzeden işledi. Ben bilýärdim aýtdan. Yani remix diýäňmisin? Ha. Şoň ýaly. Karakum diýen Ýok. aýdymyň awtory kim? Hormatly arkadaşlarym. Anyk jogabyň şomy? Hawa. Hiç kimden kömek sorajak däl. Ýok. Instagram sahypaňda ýa menkilerden tapawdy sorajak däl, jaň etjek däl. Garagumny başga da aýdym bar diýeni başga aýdym käýtdi. Aýtaýdym mady. Ýok. Ha, garagumny goşgy bar diýdi. Karakum. Men gönlüm şu Imne hormatly arkadaşlarym Karakum ýerine bolsa? ýetiren aýdym bar, Karakum diýen aýdym. Men Rusça. pikirimçe hormatly arkadaşlarym. Sen pikir edýän şeýle, dogry dämi? Şeýlelik bilen mehran adamlar ýyllarlaryň dekin bäsleşiginiň Tekinistan'yň ilkinji utuluşy boldy. Güljahan sen bilip bilmedin. Garagum diýen aýdymyň awtory Russiýa Federasiýasynyň atgadan artisti, belli şahyr, kompozitor kim? Igor Sarukhanov. Nesiyersin? Sağ ol. Sana da getirdim. Bolýa. Ne Ferhat Ataýew begenmi? Garşydasyn ýeňilşi, sen ýeňişini aňlatmaýar. Bol söýdeken şunu ýazıp galmaly. Garşydasyn ýeňilşi, senin ýeňişini aňlatmaýar. Benim tapýany arasynda diýmeli. Garrylar gerek diýen aýdymyň awtory kim? Ýaşlaň arasynda garrylar. Ha. Sorar üçin ýürek can gerek, ýaşlaryň arasynda garrylar gerek diýär. Indi awtory diýenim kompozitor kim? Sadyny soraýan sizden. Sözünem soramda biletim ýok, bolýan ýöne. Kömegine dini bar ya. Kömek diýen ok, näme üçin? Öýe dagdalaryndan sorap bilýän. Or tapady ýok, ben Instagramda däl, YouTube'da, Häzir onu Imo'da oturduk nereden tapady soň ýok. daly çek bolýar. Ya bir ýerine jaň edip sorap bilýän. Umyda jaň edip sorajakmy? Kim menden sorany? Näme üçin? Neme? After diýdim halipi. After diýen kompozitory, şo sady kimnikide? Ýaşlaň arasynda garrylar gerek. Şunu jamatylar araýdy. Kapalan çıkar. Näme sen Bilemem. blogda dursun diýene tanış bilişiň içinde.
Yaşın arasında qarlar gerek. Näme be? Hiç kıynanma. Hormatly tomoşaşylar, ýene bir zat ýatdydyň. Hergede gepleşigimizi goýamyzda YouTube'da ýürüte tesbirçiler bolýar. Ýürüte oturýarlarda mihmanlar hakynda öz pikirlerini ýazýarlar. Ha, sonra. Assalamu alaykum. Daşyny eşitdirýär etmenler. Ama o yaşta şu an Meryem Halipa gepleşim notyrna. Bir sonra ýa-da çykdy da şu wagtla. Daşyny eşitdirip bolan okmany? O yaştan arasında qararlar gerek diýär aýdym. Şoň kompozitorlar. Açyk bolmam. Daşyny eşitdirip bolan Bolmam. Şeytan. Kim? Sana ne kararlar gerek. Bayram ağam diye. Açyk bolmaz mı? Üçüncü tanıyan? Oo. 1, 2, 3. Anık cevabım. Tamam. Gelmez. Bolla. Var. Otur. Tamam. Ne kancan metten mi? Aklını toyuna çempikirler. Geldi ya. Ay bolla bekvit olsun. Bolla. Tamam. Bilmedim. Bilmedi mi? Yok. Jogabym yok. Ay yok. Qararlar gerek diyen aydymyň sözlere magtumulmuş şeýfinki. Sadam Türkmenistanyň halk artisti Ata Avliýewiňki. Şeyler bilen sen dönüş doğru bilmegi başarmadın. Bir rol. Utulyas diýip sorawlar bilemiz ok diýip hiç çekinmän. Sebäbi näme üçin aýdaýynmy? Gepleşigi YouTube kanalymda goýýan. Käwr mihmanlar bilen owa. Başdaklar bilen okdy. Näme üçin? Sebäbi haýdy kitaplardan, haýdy mowduklardan berjem aýdam okdum. Şoň üçin olar haýdy kitap okajagyny bilmän gelýärler. Şoň üçin olara pisat bilen okdyp ýerýärler. Soň gelýänlere plan mowdukdan sorawlar boljakdyr, taýinlanyp gelin diýen. Olar taýinlanyp gelýär. Käwirleri tötänden bilýär, käwirleri kömek bilen bilýär, şeýit bilýärler. Soň sanlaryna gepleşim dowamyny 2-1 şoň ýaly sorawlar bilmän goýýarlar. Indi şo öňki ýysa bilen okdyp ýerýärler, näme diýip ýerýärdi? Badaklam da lemedat bilip otyrlar diýär. Şoň üçin hiç o goýulyny ýetip bolmaýar. Bilseň bilmeden tapawdy ýok. Esasat näme? Siz üçin aýdyp bilmek. Esasat şol. O wagtyňyzy belentden ýaňlarsyn. Birinji tapdyryň iň soňky sowal, 5-nji sowaly foto soraw, Halipan tana diýilip atlanylýar. Güljahan Beknazarowa. Siz üçin şu sowal şu ekranda görýän denan maşgalaňyz haýty bagşy, haýty aýdymçy. Haýty Halipa bagşy suratdaky. Näme? Näme? Kim? Näme dady? Bilýän men şunu. Aýtda bilýän. Ýöne ýadyma çyny. Bak, çol bagşyň şägirtleriniň biri. Dogrymy? Dogry. Ady, familiýasy. Şu gyzykdyrýarmy seni? Ýok, gyzyklandyramak men ýadyma bilýän ýöne. Sülügün meret geldiýi. Türkmenistanyň at gadanan bagşy Sülgün Meretgelliýewa. Berekella. Bildim. Berekella. Beşinji sowal bilmek başardyň. Indi Ferhat Ataýew sen üçin foto soraw, senem Halipan tana. Suratda Halipan tana. Ay, tamam. Gerek manalar. Hakykatdan suratdaky Türkmenistanyň halk bagşy Mena Garaýew. Ne şeyler bilenem, 5-nji sowalym kiňden bilmek başardyňyz. Mehriban tomoşaçylar şeyler bilen ýyllarlaryň zehin bäsesige gepleşmeden
8-nji sanynyň 1-nji tapyry tamam boldy. Güljahan Beknadarowa, Ferhat Ataev bir ýeňişe, ýeňişemde näme 4 sowala bildiler, 1 sowala bilmediler, 4 boldular da. Şeýlelik bilen hem 1-nji tapyryň tagaman sowlaryny begenip 5 kelime söz aýdar boldular, gör wak näme diýerlerkä. Var yardımin köşeden bir güzeli gördümin Aşık bolup bir günen hayran kalıp durdumin Yürek var yan köşeden bir güzeli gördümin Aşık bolup bir günen hayran kalıp durdumin Adıyor, şol güzelin adıyor Dostunun yüreğine çın sevgilim adıyor Adıyor, şol güzelim adıyor Dostunun yüreğine çın sevgilim adıyor Adını soranımda Didi menin adım yok Var iştenin şol menin Başka işten adım yok Adını soranımda Didi menin adım yok Var iştenin şol menin Başka işten adım yok Adıyor, şol güzelin adıyor Dostunun yüreğine çın sevgilim adıyor Adıyor, şol güzelim adıyor Dostunun yüreğine çın sevgilim adıyor Ne dedin dayak çek dinlemenin sözümü Sevgisi durmuş bunlar bahsedetmeyedimi Ne dedin dayak çek dinlemenin sözümü Sevgisi durmuş bunlar bahsedetmeyedimi Adıyor, şol güzelim adıyor Dostunun yüreğine çın sevgilim adıyor Adıyor, şol güzelim adıyor Dostunun yüreğine çın sevgilim adıyor Çın sevgilim adıyor Çın sevgilim adıyor Çın sevgilim adıyor Mehriban tomaşaçylar, biz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi adly gepleşmeden Fekinistanyň stanyň 2-nji tapyryna başlaýar. Bu gedek mihmanlarymyz meşhur aýdymçylar Güljahan Beknadarowa hemde Ferhat Ataev. 2-nji tapyryň 1-nji sowary türkmen diliniň dürst ýazyw kada kanunlaryna degişli. Bu gedek ekranda size dürst ýazyw kadalaryna degişli misallar görkezilmeýärdi. Özüňiz ýazmaly. Ene şu galam alýaňyz, şu kagaz alýaňyz da Güljahan Beknadarowa siz şeyle söz düdümünü ýazýaňyz. Şuna çıkarmasın. Ataevlerin maşgalaty. Ataevlerin maşgalaty. Ataevlerin maşgalaty diýip ýazýaňyz. Şonu dürst näýle ýazmaly? Jahan yazım men yazım. Yok, sen näder Beknadarowyň maşgalaty diýip ýazmaly bolmagy mümkin. Yo, ol Aňsat. Aňsat Ataevlerin maşgalaty, aňsat. Yok, Beknadarow Aňsat. Näme üçin? Beknadarow. Ha.
Uy odur ne? Bol yazda. Atayiflerin maşgalatı. Var yatamalanok mu? Yok. Yok şunu yani. Hatya dula. Hat ya. Goyay da. Bilýän. Ýöne var Yadından ştaýdy. çıktırmıyor. Yadından Kartları çıkarım. yanından çıkmıyor. Hatma odan ne? Hatım owadan däl ýöne Ya var. men kama odan ne men. Valla. Gördüm düşünmedim hiç düşünmedim. Ya zakol ýöne ýalňy sürleit korkan. Ataýyplaryň ataýy. Maşgalati. Maşgalatyny näden ataýy. Ha o. İnternet ulgamına da qatken yanlış koy berýärler şu meselede. Şoň üçinem Ferhat Şotor. bilendir. Jaňa dene var ýerine. Jaňa dene soň ýerlermeýän röýdaýman bana da. Ataýyplaryň ili. atayiflerin maşgalatı. Ataýyplaryň. Atayiflerin maşgalatı diýip ýa-da İki tane söyle yazmak için neçe minut vermeli de bu jahan bekmeden var. 10 sekund ya. 1 minut 10 sekund. Kadar kömek etti. Yaz şu aydır şeýer ýadyl. Şey diýip ýa-da gülýän. Nima bolýan ýeňi şolun gaýdy. Evet, yine me beğenmeyenler. Ataýyplaryň şeýledir be? Ne? Ataýyfa. Ataýyf. Fahar aýdaňy ýazanda ýok diýme. Ataýyplaryň. Ne bilemem ne atayfa şey diye. Ataýyplaryň. Bu pasportunda mümkün favlen yazılmam. Men Ataýyf. ýaman etjek bolýan sana. Wy etmede ýamanlyk. Ýaşlyk ýamanlyk etdi. Ýeňi sülen çykaýyn o ýerde. Ataýy. Owa etmeýärler şundan unuturady. Owa. Ata. 8 PM kabar ölmeýän. Kanaldan aňryk geçilmeýärler. Bu ne? Owa meçidi durmu? Şola. Şu aşgat marýoldan gidip barýan ol. Ataýyplaryň. Gümmödem selenläp görünýär. Bizim owamyzda Ýürek insanlar tarapyndan gurulan bir meçit bar. Onuň daş ýolundan görünýär. Gümmödem minaralaryň tuğrun anlajan. Ömürlerde okmasın, ähli garnaşlarına çağırsan Hudo ömür versin. Hayırlı işlerine anlajan Hudo versin. Oldu mu? Aslında çakılın daşına da ýazarlar ha. Fotoğraflaryň maşgalaty ýa. Ene mehman adamlar garaşsym ýaly Güljahan Beknadar we ýalňyş ýazdy. Ataýyflaryň maşgalaty diýip ýazdydım. Ataýyflerin bolmaly halyny ataýyflaryň. Şu ýerde mehriban tomoşaçylar gatykän ýalňyşlyk goýberýänlerini tap geçedim belýär. Türkmen diliniň dürüst ýa-da kada kanunyna laýyklykdy. Soňky bogunnaky çekimli inçe bolsa goşulmalaram inçe çekimli goşulmaly. Soňky bogunnaky ýogyn çekimli bolsa onu goşulmalaram ýogyn çekimli goşulmaly. Ýagny şu ýerde ata sözünde ýogyn çekimlilerem bolsa yev goşulýar, ol bolsa insan goşulma ata yev inçe çekimli soňky goşuljak goşulmalaram inçe bolmaly. Ýani harpyny setine boyun bolup tabin bolup gitmeli. Şeýlelikde ata yevlaryň däl ata yevlerin bolmaly. Güljahan Beknadar we Türkmen dilinden ikilik. Ferhat Ataýew sana bolsa şeýle bir gowy. Evet ýa-da galan. Sana iki sözüm däl bir söz. Ýekeje söz. Ünsüz diýip ýaz. Ünsüz. Käbir adam ünsüz bolýar da, ünsüz bolanok hiç da doğrudan. Ünsüz. Iri ýa-da. Tapady ýok. Ene Ferhat Ataýewiň garaşsym ýaly Ýalňyş ýaly. Sekip benim gallam ýüdün ýere saldy. 11-nji mektepde türkmen dilinden kim okatdy? Şu ada aýdyp goýaly şu malumat. Döwlet daýym okatdy diýýärmi? Ünsüz. Ünsüz ýen söz jemi 3 harpdan ibarat, ýagny ü, n, s. Bir yerde Ferhat Ataýewiň ýazyşy ýaly nadan soň ü ýok. On soň Türkmen diliniň dürüst ýa-da kada kanunyna laýyklykda ü hemde u sesleri birinji hemde ikinji bogunlarda eşitilseler hökman ýazylýarlar, soňky bogunlarda ýazylmaýarlar. Ýagny
Ü, na, sa olmaly. Soňky sizem i bilenlerle ü bilen ýazylmaly. Üns siz bolmaly. Ü, na, sa, ü, za bolmaly. Üns siz bolmaly. İki ýalňyş. Aa. İki ýalňyş. Edilsen ýaly onuň iki ýalňyş da. İkisi de bir ýalňyş menki. İkisi de däl, hem şeýle başgalatyny dogry ýatdyň. Bir sözde sen iki ýalňyş. Bulan bir sözde iki ýalňyş. Bir ýalňyş. Näme üçin Ataýew lar ıň. İki hoşum manam sen. Evle iyi bolmaly. Sen orada a bilen öý ýatyň. Ana şeýlerden Ferhat Ataýew saňa da türkmen dilinden ikilik gutlaýan. Enne ünsferiň. İkinji tapyryň ikinji towaly Güljahan Beknazarowa sen üçin şeýle. Buğday uýan enzamy türkmen dilinde näme diýilýär? Sen kömek etseň Dur, yok. Neme? Bu yine için. Buğday uýan enzamyň ady näme? Bilýän. Har. Eda kömeli. Ya, kömeli çygömeli. Neme? Gadymda ularda kän bolup dural. Degirmen. Degirmen. Hawa. Anyk jogaň şomy? Şeýlerden Güljahan Beknazarowa sen ikinji sowalyňam dogry jogabyny bermek başarmadyň. İkinji sowalyň dogry jogaby degirmen. Bilin degirmen. Bolýa. Aňsat diýana sowallar şeýle bir aňsat näme üçin çekinýäňiz? Ferhat Ataýew siz üçin ikinji sowal şeýle. Degirmene billi Güljahan. Degirmen ýürediýän adama kim diýilýär? Degirmen ýürediýän adama kim diýilýär? Instagram sahypamda adalan garaşyp oturanlar haçan bize sorak berer kadi. Degirmen ýöretýän adama. Degirmençi diýilýär. Şeýlemi? Aýo näme? Blok çalana blokçy. Planatçy hedilla ha? Suwt tutýan suwtçy. Degirmen ýürediýän adam ady bar da o. Ya aýtdam. Ama goýun bakýan adama goýunçy diýjekmi? Çopman. Edi şoňa. Bilemi var. Degirmeni bilýän adam ýürediýän adam bilen ok. Bilen hakkı var. Zat bolýar. Näme şu degirmen sen bilýärdiň ha? Hawa. Onu degirmen bilýän ýürediýän bilen okmy? Degirmen ýürediýän adama Çeçen sanýan üçdiýemde kim bolsa bir ýerinden kömek soraýan. Ýeteň näçe kömek aldy? Menden kömek sorap bilen ok. Instagram sahypamda agdalardan sorap bilen ok. Handanım sonra. Telefondan bir Ýekeje kömek gal. ýekeje kömek galy. Ýok. Ýekeje kömek bar. Olam näme? Öz sosial ulgamdaky agdalardan sorap bilen. Tapawda Instagram, Imo, YouTube. Janadaja. Can etmeler. Yerim saçık koyurlar, borlar. Näme borlaydy to? Bolundy näme bu? Nime da elde taýdan. Ýok saldım hani. Şo nämetdi sen. Bunu ýaýlama çyk. Yo, bir imoda oturanmı? Degirmen. Yo imodan sorasaňam bolýar tapawdy. Ay imod. Elde da. Degirmen. Janada elde alipus. Mun kodunyň uzynyny Janada elde. aýaryndan gorksaňam kyn boljarkan. Ýok, jaň etme. Yo, jaň etme. Imo wizlede. O bolýar. Imodan jaňada. Şo sosial ulgamdan kömek soradyň bolýar. Imodan soraýandarmy? Ay şu imoda da. Bolýar imodan jaňada. Şol kömek bolýar bolsun. Mehriban tomaşaçylar, mehriban ýyldaşlar. Ene ýyllarlaryň dekin bäsleşe gepleşmeden Sekiristanyň ýadgasy dowam edýär. Ferhat Ataýew ýene bir sowal bilen ok. Ýene bu gedek Yeni bilmän oturmam. Degirmençi näme diýilýär? Degirmençi näme diýilýär? Ferhat Ataýew şeýle sowal düşdi. Degirmen ýürediýän adama kim diýilýär? Degirmen ýörediýän kilwan ýa.
Berekallah. Şeyleri bilelim. Ferhat Ataev ikinci sual billi. Ağam tağaraksan davul kökkö. Son Degermen öyle diyen adama kilvan değil ya. Avallasa. Kim ol? Ya ağam da bayram. O şeyler bilelim. Bayram ağa sana bir utuş kazanıp verdi. Davul bayram. Degermen öyle diyene kilvan değil ya. Güljahan Beknadarova yıllarının rehin bäsesi gatly gepleşimizin Hekinstanyň ikinji tapmarynyň 3-nji sowaly şeýle. Şukurbaş kino filmini gördüňmi? Şukurbaş. Aw. Näme üçin pikirlenme aýtdyň? Fikirlendim. Şol kino filmde bir wada iki keşfi janlanýan aktyor kim? Bir wada iki keş. Aw. Bir wada şol kinoda iki keşipde oýnaýar. Hayt keşiplerden ama aýdaýynmy? Çapyk bilen Mehmet Yarhanyň keşiplerini oýnaýar. Çapyk hanım şol urada, Mehmet Yarhanyň şol urada. Bilen ok? Kömegala. Kömek haýdyndan kimden? Men Instagram adamlardan. Salam yine bir gedek mehriman tomoşaçylar. Yine ýaýlymda biz Güljahan Beknadarova şeýle soro düşdi. Şükür Bagşy kino filmde bir wada iki keşfi janlanýan aktyor kim? Hirat edin. 2 minutdan wagt berilýär. 2 minutun içinde Instagram agdalarynyň içinde haýdam bolsa bir dogry jogap bolsa şonu kabul eder. 2 minutun içinde bilmez otulýarmy? 2 minutun içinde dürlü jogaplar berip bilerler. Onu şol wagtyň dowamyny da tapawdy ýok. Ýalňyş jogaplar kabul etmez. Şol ýalňyş jogaplaryň içinde haýsy jogapyň içinde tapawdy ýok. Bir dogry jogap bolsa biz kabul edýäs. Ene şeýlelik bilen hem mehriman adamlar ne amsatçak soraglar şonum bilen oklar diýip ýazýarlar. Özüňizden bilen ok. Ýönen ştaýda 5-im keteçidik 97 diýen illeşimiz billi artık Zalliýew diýär. Sağ ol. 5-im 97. Janyň sag bolsun ömrüň dokładna. Güljahan Beknadarova. Paraýyny padak. Şeýle. Näme aýdan ýelim bolsa berip berme. Gönlümden çykararym bolsa. 5-im jan sag bol artık Zalliýew. Jogap dogry. Bilen. Güljahan Beknadarova şeýler bilen. Bilen ok. Inni Ferhat Ataev sen üçin 3-nji sowal olam kinosynyň otuny degişli. Jadil Hünji hakynda erteki diýen bir kino film bar. Gatken ýaýlymlarda berilýär. Şol kino filmni Garadowyň keşfini döreden aktyor kim? Garadow bolup haýsy aktyor oýnaýar? Bilýär şol kino ýadyňa düşýärmi? Garadow bilýärmi? Güljemal, nirde sen yerin teýne girenem bolsaň taparyn. Ýara. Güljahan. Kömek gutardymy? Ferhat Ataev kömek gutardy işini aýtdy. Sen sekil pem kabar bilmeýäňdi. Aşgaty düşdi urip doňu ber o. O var maskara etdim. Ol diňe bir aktyor däl. Ol rejissor, ol çeper okoýjy. Zat kinoda da oýnady. Çarmy? O gelin zat ya. Çağırım bir ne klaslaşın mı? Familyadan aýt. Familyadan bilen ha. Onu çağırağa mı diyen valla? O çağırı mı diyen valla? Ya klaslaşın ya. Gördüm. Yo valla. Familyası? Familyasını bilen ha. Şeyleme. Çağırağa. Mukaddiyen şey. Ya çağırağa adım doğru aýtdyň. Familyasına mı aýtdyň? Ha? Deme senem tuğrama bilmeyen soran jowan burnuňa taryp çykaýdyk goýar. Degde 5 demeli 25 dep. Bah. Adam bolsa da. Adam bilsek bolar. Bolýa ýüz keşfini görkezsem tanarmyň? Ha, o tanýar. Şumy diýsem o diýjekmi? Tanarmyň. Ha? Men suratyny görkezek şumy diýjek.
Hova ya yok diýsen, bilseň bildiň hazap etjek bolýarmy? Ha? Bolýarmy? Bolýar. Cumaya. Parlamakçy. Ya. Bolýar. Indi. Indi bilýüm orada. Bildiň var? Bildim lan. Yo, tanıyam, şonu biljek bolýanlar. Başga aýtgyn olarda oynaya. Neme? Jadırıncı mı ne? Ya. Jadyr hunjy, şonu aýdyp otursa. Ha. Yok korkuyun, korkudan many korkudan. Yok, bular da şunu korkudan. Bilmedin değil mi? Şöyleydi. Ha? Şöyleydi. Şöyle. Kabul edelim mi? Ederler sonra. Bolýar. Ol Türkmenistanyň halk artisti Çary Işanguliýew. Gatken Türkmen film üçin, medeniýet üçin gatken işler eden adam. Ol eňim halipam bolup durýar Çary agadan. Gatken atlar öwrendim. Bir gepleşim usulenem Çary agaň ýatdasym belli. Ol çeper okuýuşyň ustady de. On şeyler owadan sesi vardy. Şeyler var owadan okuýuşy vardy. Şol okuýuşy bilen, şol owadan sesi bilen ol diňe bir tomaşaçylaryň däl, eýsende orta dinleýijilerin hem ýüreklerini ornanma başardy. Dowam edýäs. Bildim dikti mi? Bildiň dikti. Ha, Çary diýdim da. Çaraga diýip bolýan boldy. Bolýar. Dowam edýäs. Güljahan Beknadarova. Size şeýle sowal. 1979-njy ýylyň 23-nji martyny Krim observatoriýasyna işleýän astronom Nikolay Chernych bir asteroidi tapýar. 2584 belgili şol asteroidi näme diýip at berilýär? 2584. Endi 2584 da belgisi. Asteroid näme bolýar? Näme? Asman jismi. Hawa. Elim genişlemi, kosmos jisminde. Kömek sorabilýär? Näçe kömek aldy? 2 kömek aldy. Birine jaň edebilýär, ýa-da öz sosial gomda agdalaryndan sorap. Ya, men bilemem. Bilsem ama aýtjak däl. Bilmem aýtjak. Men jaňlanmadymy? Aha, kime jaň aýtjak? Ene. Ýollaşma. Yani ýollaşmada jaň aýtjak, begile. Ha. Taşyny işler ýaly-da. Begle. Hop. Men şu at merganaň gepleşigine türlü dekinäsleşikde ýa aýtdyma, aýtmakam. Hop. Şeýle sora berdiňle. Bel salam. Ne sowal şeýle. Sen bilen Güljahanyň arasynda söýgüne eldirdi. Degişi baýdyan. Ülfertinden 1979-njy ýylyň 23-nji martyny Krim observatoriýasyna işleýän astronom Nikolay Chernych bir asteroidi tapýar. 2584 ýa-da 2584 belgili şol asteroidi näme diýip at berilýär? Ay, şoňa meňdeşler da kosmos giňişlerini aýnap beren Bilmeýdi. asman jismi. Google'a ýaz ýalňyşaýmy? Güljahan ya Google'a ýaz ýa ýalňyşaýma diýär. Asteroid. Owana şo sen bilen bileýärler ha. $2584 belgili asteroid ady näme? Türkmeniýami? Kabul edýärmi? Şu Türkmeniýede duraýsan ay begil zat. Ýol bulaşdyrýan bolmadymy? Türkmeniýami ady? Var begil sağ ol. Sen Güljahan barýançan şo öňke diýen işleňe de nahar şollar pişirer. Yok çay bilmem. Sağ ol. Kabul edýärmi? Hawa. Kabul etmäňi çekerim diýdi diýärmi?
Şeýlelik bilenem sizin ýan ýoldaşyňyz Güljahan Beknadarova size ýene bir utuk gazanyp berdi. Hakykatdan 2584 belgili şol asteroidi Turkmeniýa diýip at berýärler. Tadam. Ferhat Ataev size de geografiýadan şeýle sowal. Türkmenistanyň iň ýokary belentligi haýsy belentlik? Türkmenistanyň iň ýokary belentligine näme diýilýär? Köpetdağ mı? Dağ, Köytön dağ, dağ. dağ. O ýöne iň belentli. Köytön dağ ya köpetdağ. Yo, dağda, o köýtünnadı, o. Dogry, dağda. Ýöne şol belentligiň ady bar. Resmi ady bar. Türkmenistanyň iň ýokary belentligi. Meselen bir ýurdun geografiýasy geçilenine iň ýokary belentlik, plan belentlik diýilýär. Iň ýanky näme çökötligi, iň aşağı çökötligi, plan çökötlük diýilýär. Näme üçin? Kömeňem galmady. Tılly. Şoğa anlatda, şoğa. İmaňam ulanyň imaňam. Bulan. Üçüncü ýan 1 2 3 jogap Yok. ýok. Şeýlelik bilenem Ferhat Ataev geografiýadan näçelik alanyň bildik. Türkmenistanyň iň ýokary belentligi aýrybaby belentligi. Bilip bilmedin. Güljahan, ne var ýa? Degen ýa-mı? Owo. Ya bu minusa düşürýärler. İkinci tapgyryň iň soňky sowaly video soraglar biziň tomoşaçylarymyzdan gelip Men ýene boşdy. kömegim galdy. Sen ýene ýekeje kömeň bar, olam öz sosial ulgamlarda agdanandan sorap bilýär. Güljahan Beknadarova, üserip dinle. Salam, men Halaja Trawnyň 23-nji orta mekdebining 10-nji sınıf okuwçysy Goşwatow ýeňiş. Men Ýyldızlardaky üniversitesine gatnaşanlara şeýle soragym bar. Şükür Bagşy powestiniň awtory kim? Şükür Bagşy powestiniň awtory kim diýe ýerleşmez. Şükür Bagşy powestiniň Awtory. Ýene bir kömeň galdy. Oscar'ın şu kino after bolýar dämi? Senariýa. Senariýanyň awtory bolýar. Ne powest bolanda şol aslında Şükür Bagşy kino filmi şol powestiň esasyny döredilýär-de senariýy ýadylýar. Jaň aýtyp bolanok ýöne imodan jaň etden bolýar. Imodan jaň etden bolýar ýa-da öz sosial ulgamdaky agdalaryňdan, dostlaryňdan kömek sorap bilýän gönü ýaýlymda. Imoda gönü ýaýlyma çykdyn tapawdy ýok. Beller bir ýerine jaň et, bir ýerine ýaz tapawdy ýok. Öz Instagram agdalaryňdan sorap tapawdy ýok. Google'a giren noktam? Yok yok. Imodan. Imodan mı? Rahman tomaşaçylar, şu wagt ödüňi diýänsiňiz, wagt o da plana, men bolsam bilerdim diýän. Taýda oturup görün şu söz diýdirýär, O, ya işte, diýdirýär. yani. Bizim şey Hawa gelip biljek gelen. ýaly O. gelen soň. Güljahanam, Ferhadam, döşüne kakışyp gaýşaryş geldiler. Şuna biler, ýeňiş gadan kiler. Görünmedi. Şeyden mi olýaslar? Story'sini başgalar da gelen. Nurmurat Sarıxan. Tarıkhan. Imodan kim kömek etdi? Garnaş konu. Garnaşymy? Ýankymy? Yok. Ha? Yok. Başga garnaşymy? Şeýlep gelen kimim şu garnaşyň bolsa, ol saňa ýamanlyk isläpdir. Şükür Bagşy powestiniň awtory Nurmurat Tarıkhanow däl, ol Tarıkhanow Nurmurat. Güljahan Beknadarova gutlaýan. Dogry jogamy eşdelim. Men Ýyldızlardaky üniversitesine gatnaşanlara şeýle sorag etdim. Şükür Bagşy powestiniň awtory kim? Şükür Bagşy powestiniň awtory Nurmurat Tarıkhanow. Berekella. Hayır diýär ya. Indi Ferhat Ataev sana da ikinci tapyryň soňky sowaly video sorag, olam ýerleşmeden gelip boşdy. Salam, men Kazan şäherinde Kazanskiy Federal Üniversitetinde öğrençilik kadrily rozladım. Men Ýyldızlardaky batnaşyna gatnaşyjylara şeýle sorag. Okeanlary, deňiz ýa-da köýleri bir-birinden goşup duran dar suwak näme diýilýär? Okeanlar, deňizleri bir-birine goşup duran dar geçeligi bolýar-da, darajyk suwa näme diýilýär? Gödüň öýleýärmi kartada? Şeýlece bir gijek su kartada kiçide bar. Su geçeligi bolýanlar. Okeanlar, deňizleri birleşdirýän suw bilen. Şu jagada da diýilýär-de. Neme?
ayda. Näme? Kömekler. Kömek. Şeyde. O sana da atı yok lan, hiç utup atı yok. Köl ýa-da Boğaz diýilýär. ýok, ol şeýle boğaz diýip ýapylýan näme diýilýär? Näme? Näme diýilýär? Boğaz diýil. Sen bulaşdyrýan ho. Näme? Sen näme diýen? Köl ýa-da kanal. Şo diýär da şo da şo kanalyň ady näme? Näme Boğaz diýär? diýilýär da. Olmady bolýar. Aha. Şoňa näme diýilýär? Boğaz. Näme? Boğaz. Näme? Boğaz? Erhan, näme aýdyp oturýarsyň sen o? Bu gepleşip diýilýär, boğaz. boğaz diýilýär. Boğaz. Boğaz? Alçoğan var da näme diýdi? Gülmägeligi de getdi. Mene düzgüsüňiz öňünden ýanman. Soňky jogabyň. Böwet. Böwet näme bolýar bilýärmiň? Suw geçiren ogul böwet. Geçirýän boğaz. Boğaz. 10 milyar. Suw geçirýär da näme diýer? Kanal. Kanal. Şawal. Ýap diýilýär. Yap diýilýär. Ola Yok. näme okeanlar, ummanlarda, deňizlerde. Yap da ha. Bir, iki. Ya men yanlış urlarmy aýdýan ýene üstümden çördüm. Yo, öz bilçiň aýda. Näme? Boğaz. Boğaz. Näme gorkup diýen onu? Bir kilogram söz diýenmi? Atyn bolmar şutaňa näme diýdi? Boğaz da adamyň boğazy da şol. Şol şoňa meňdeş bolan üçin näme diýär? Türkmen dilinde şol geçirji suwa näme diýilýär? Birleşdirji okeanlar deňilleri boğaz diýilýär. Boğaz, plan boğazy diýilýär ol. Ara geografiyada. Kedäjek ama sen öňden onu näme diýär? Öňkör ol, gepleşiklerde sanlarymyzda büýükmanlar. Yani mekanjal medip diýär. Ay seni öňden bulaşdyrýar. An dogry jogap görüriň ondan. Men ýyldızlarymyň bätleşene gatnaşyjylara şeýle sorap öpdim. Okeanlary, deňiz ýa-da kölleri bir-biri bilen goşup durýanlar suwa boğaz diýilýär. Boğaz diýilýär. Sag ol. Ömrüňiz ok bolsun. Mehman adamlar şunun bilen ýyldızlaryň wehin mäsajyga gepleşmeginiň 8-nji stanyň 2-nji tapary tamam bolýar. Ýene de aýdymçylarymyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdym diňler. Ýa-da biz 3-nji tapyrymda başlar. Neçün bolur sen gamyn, neçün bolur soň gamyn, bir törpece can sensen, baglarda açylgan gül hem serwirwan sensen. Gül gözlerinden rowşan bir gowhary eken sensen, el murhana saýdetken saýhady zaman sensen. Aklymy eda kılgan bir apady can sensen. Maklubu köngülsüň sen, maklubu köngülsüň sen, aýrylan adyrym ýok, aşkynda adam goýdum, köýüňde güdarym ýok. Terwes beşiň wasmany, dessanna ýazarym ýok, el öldürüp el gitip, can senden azarym ýok. Mehman adamlar biz ýyldızlaryň wehin mäsajyga gepleşmeginiň 8-nji stanyň 3-nji tapyryna başlaýar. 3-nji tapyrymyz foto sorawlardan ibaret. 3-nji tapyryň hemme sorawlaryny iýleşimiz Döwletmurat Balliýew ýollady. Döwletmurat ýurdumyzda meşhur bolan häzirki zaman aýdymlaryndan ýa-da halk aýdymlaryndan suratlar jemläpdir. Şol suratlar jemläp haýsy aýdymdan alynan sözler gelýär. Şonu anyklamaly. Ine Guljahan öňde bolýar, şoň üçin Guljahandan başlaýar. Guljahan birinji soraw şeýle şu suratlar birleşdirsen haýsy aýdymyň sözleri emele gelýär. Birinji suratdan başlady, näme bar?
Gül var. Gül näme diýär? Adamyň daşyny urşap alyp otyrar. Ýedi? Tupan. Aha. Onsoň? Kelle ağrı. Awa. Onsoň? Aşakda göz var. Onsoň? Raise your head. Näme diýmek? Raise your head. Bolýa, aýym näme? Men. Came. Näme came? Geldim. Kam işlerin ötön zaman formasy. Aýtaýdym emele gelýärsinler. Gül tupan. O tegelek he. Gül adamyň daşyny büreýär. Aha. Ona iýdiňärden aç çykany men. Gül büre. Ferhat bildingmi sen? Aha. Gül büre taşıny. Näme daşy? Aýtaýdym da bar şoňa sözler. Gül büre taşıny. On böyle iyiydi kelle ağrı bir yere. Kellar del. Gülbüräp Gül büre. degres daşyny. Yeller owadan saçyny silip. He, matlar kadağımdan aydım. Hawa. Gül büre degradasyon. Gül büräp degradasyny, Yeller silip. yerler sypamyş taçyny, hany bakkallar başyny, ýok had gallar başyny, men seniň ýanyňa geldim. He, bak. Hawa. Ferhat Ataev, sen üçin şeýle. Ba. Neme? Emra Recep. Diňe şonu tanadyňmy? Onjona bildim. Already näme? Ha? Already. Ama İngiliz bilen ara ýokdur ay. Bolýa. Yüzük. Näme dilende yüzük takylýar? Durmuş oranda, zakırın geçende. Öňünden Amerika näme ýanky aburçene diýer, ortada adaglanan da. Adaglanan. Onsoň life. Bolýa hemra bar şol aýdymda. Why aşak diýer. Why? Näme üçin? Oğlan adaglı emrahım. Niçin menin yüzüm Ne? Oğlan adaglym janym hemrahym neçin menden yüz dönlerdiň edidim. Yüz dönderdiň bolmaly, emma iýleşmeden gelen näme soralar, foto soralar, şoň üçin şo durşunarlyk yüz döndürdiň diýip ýatlar, dönderdiň bolmaly. Bolýa, muny kabul edýäs. Güljahan Beknazarowa. Be magtumlatamyň goşgutyna döredilen aýdymlardan Halk aydymmy? Ne halk aýdym bolanyna sözlerim saadam halkyň bolmalylar. Oňdan magtumlatamyň sözlerine döredilen aýdymlar eger halk saadynyň ähenini aýdylsa onda halk aýdym bolýar. Aňarda näme görýän? Neme? Gün çıkıp gelýände. Depe de, depe. Itself. Näme itself? Ben durmuşum. Ha? Sen durmuşsun? Yok. Bolýa, berdäk näme? Surat? Da. Da. No. Depe ödüm. Dal sayır diye. Depe ödüm dağ sayar. Berekella. Ne? Jogam şol. Depe ödüm dağ sayar. billah. Belli tuýaram. Bu näme bilýän da? Inni. Bu haýtaýdymdan. Ferhat Ataev. Ana. Aylap, yol yörep. Näme? Deryalardan hem Ha, ana. Bollun he, ana oturdu. Yo. Antı aile. Alt. Şonyalak buraya. Haýtaýdym şol? 6 aylap yol yörep. Zaten Tümü var. deryasından aç. Ha, garyp. Tümü Zaten deryasından. Hawa. 6 aýlyk ýoldan gelip po ýolaşyp tünü derya sendine garybym ýar ötdümi diýär. Ana şol aýdym. Tümü derya. Inni. Bu ne eminne?
İki tane aşık mağşuk. Biram 18-17 okur. yıllar. Aytaydı mı adı? Yıllar yatır aramızda. Berekellah. Yıllar yatır aramızda diyen aydımın adı. Bay sana dağı. İn ansat düşüptür ha. Ferhat Ataev. Ok yay gördüm. Biledik gördüm. Nemaydım? Aydılayan aydım var ha, toylarda da aydılayan. Ha, berekellah. Yap boyunna duran oğlan, okun yayın, kurun oğlan, biledigim alan oğlan, alan oğlan bersen. Koyturamen dengizden bir fikir edu. So yap boymanlarda, şoň üçin beýleklerden görüp bolýar, mene ok yay var, onu görüp bolýar. Set diye, set up, yani gurmak sözünden biledigi bolup bolýar. Take, almak. O give me, ber idine, ber manysyň berýär. İngilizce bilen doktan İngilizce bilen bolýar. Bolýar. Bu haýtaýdym. Guljahan Beknadarova. Iň aňsady. Ay, mun bilmeseň de tomoşaçylar şeýle birsinden gülerler. Kimi görýän? Bilýär. Adymyň, anime aýdymyň ady. Haýtaýdym. Goýuz ba oğlum ya. Goýuzlar oglan bar. Boldymy? Milleti näme? Arab. Haýtaýdym. Arabaydın mı? Ora. Sizin ogurlaw aýdan aýdym näme? Milleti näme şoň? Arab. Bolly, inni? Ağa can arabın mıydın? Bereyin. Arabın mıydı? Ana. Bolýar. Ferhat Ataev. Kerim ağaň sözlerine döreden aýdym. Nara meni. Bolly nar bar, okyýlar näme etjek? Nar nämede? Nämede dur? Ağaçyň nämetinde? Ucunna. Ağaçyň ucunda. Şaha. O bir şahada Bir şahada altı nara. minglep duran altı joro. altı joro. Ana, berekellah. Bolýar. Inni Udari. udalit, delete all problem him O da çay. metelelendi. Gök çay. With näme? Bile olam Kemper bilen çay. kemper bilen çay içeňde smart bolýar. Ähli gaýgym kemper bilen çay içeňde diýen aýdym. Bolýar. Ferhat Ataev näme görýän? Aslan oku Türkmençe näme bolýar? Durol. Durolmayın. Bir verine baksana. Son doğru mu? Awa gül bilen bäsleşen meýle. Durulgada durulmaý bir bäriňe baksana. Anne. Guljahan Beknadarova. Koş. Galanın Ana. diline bir kavmi. Eýdim, berekellah. Uçuşun akı. Ene şeýlelik bilenem siz üçünçi tapgyryň hemme sowallarını bilmegi başardyňyz. Mehriban tomoşaçylar, şeýlelik bilenem ýyllaryň zehin bäsleşige gepleşmeden fikirini sany tamam boldy. Hasaba urada Ferhat Ataev bir utup ýyza galdy. Dinan maşgul bolan tam. O ay bolýar. Yo. Näme? Näme yo? Açık düşünceli. Şu an men bilmesin ki ne? Bilende Benim näme? köp kömek etdi mi? Ha. Tamam etmez. Hawa. Nerede ortaň täze maşgul etmeýärler däl. Şeýlelik bilen mehriban adamlar ýyllaryň zehin bäsleşige gepleşmeden Fikiristan tamam boldy. Guljahan Fikiristanymyň ýeňijisi boldy. Ferhat Ataev Fikir PMK bar saňa. No, atykyn. Ol diňe saňa däl, maňa da mesele bolmagy mümkin. Näme üçin oňadaşyma kömek etmediň? Mesela men öğretmen. Bolýar janyň sag bolsun. Etatlat gepleşige hormat edip gelen üçin köp sag bolsun aýdýan. Sunugat äleminde aýdym sad, sunugat äleminde mundan beýlägim ulussunluklar hemraňyz bolsun, owadyňyz ilmidama belengden ýaňlarsyn täze aýdymlaryňyz bilen özmüş toklaňyz begenlerkeden maşgalaňyza awadançylyk yaran bolsun.
Bugün 18. dekabr, ne bileyim o kaçan yayılıma berileceğini gepleşemeden 28. dekabr yine 10 günden yaş toyun, öňünden gutlap durmayın. Yöne gepleşin ýem o şoğun Bana soğudun ama. şeyleme. Nur Melaif'ten restorandan haýşe diýär 28. dekabr çenni YouTube kanalymda koymağa mümkinçilik öğretmeğineyim. Ehvan adamlar bir gepleşik meşhur Akepter Video Studio tarafından ýadaga geçirildi. Gepleşige gatnaşan mihmanlamada da köp sagortuna diýär, video operatorlarymda, studiolarymda da gepleşige işçen gatnaşan illeşmede de özleriniň video soraglaryny, foto soraglaryny iweren illeşmede de köp sagortuna diýär. Bir gepleşik meniň YouTube kanalymda goýulur. Gepleşik baradaky pikirleriňizi, tekliplerinizi YouTube kanalyma ýa-da Instagram sahypama ýollap bilersiňiz. Bir gepleşik baradaky pikirleriňizi şeýlekem ýyllardan dekin bäsleşige atly gepleşigimiň elektron salgysyna da ýollap bilersiňiz. Men YouTube kanalyma, Instagram sahypama agda bolmagy unutmaň. Ýene kanalymda çenli hoşta bolun, janyňyz sag bolsun, maşgalaňyz abadan bolsun. Gahryman arkadamyň ýyl ýurt bähfit beýik tutumlary ilmidama rowaz artyn. Hoş wagtyňyz.